Sen bilýäňä. Men nirden Men nirden bileýin saňa kimiň jaň edenini? Sen bilýäň-ä diýýär. Maloýmy? Maloý hemme kişi. Hemme kişi Maloý jaň etdi diýýär. Hastaneden jaň etdiler. Ha, işdenmi? Wagt efirde bolanym üçinem açmadym. Ha, bu wagt nirde sen öýdemi ýa işdemi? Ýo öýde. Ha, hany sen geljek zat üç-dört günem belki gelebilirim zat diýdiň. Gelebilirdim-de, şumat şunýalak zatlar diýeniň üçin gelmekden wazgeçdim. Nä, nä alak, nä prçom o, onýan men erbet zat diýemok-a saňa. Görýäm gyz-a, kiçijek zatdan bahana tapyp özüniňkini dogry. Nä? A-a, a-a. Hä? Kiçijek zat näme zatdan bahana tapaýyn? Ýok, hiç zat ýok ýerden özüňkini dogry etjek bolýaň-da. Sen diýip otyrsyň-a maňa, ýok maloý bilen gürleşýän näme etýän falan. Ýok maňa şu ýerden aýdan zady. Men siziň efiriňizi ýöne öňümden bir Ýalan ýalan sözleýär saňa. Kim ýalan sözleýär? Meňkiler-ä ýalan aýtmadylar. Näme boldy aýdyp beriň hany. Aýdyp beriň onda. Ýok häzir utulsaň utulsaň o stena diýmäýin-ä stena däl-de. Maňa bu ýalak sen bilýänsiň nähili jezalar bermeli. Olmaz öýle kötü jezalar. Maň eliňe eliňe şu taýsyna Islam goýup kalp goýaň. Bir zat bilen ýaz. Boluň boluň 23 saniýe meňkilerem Bolýamy şo? Bolýamy şo? Niresinde ştatmy? Aý o eliňe gowy edip ýazýaň. I Kalyp. Okey. Kalem ýoga öýde. Ad, adyny aýt, meňki 29-na öz adym bolýar, çet. Çatra öz adym bir bolsun, o her kim düşünşenok bu zat näme iş ýapýar zat. Aý 46 47 hadi. Aý 44 49. Gama spasibo gama. Yzyny at diýip atamok men. Musa. Musa. Musa şeýle jezaly jezaly oýnaýar diýip. Türkme Musa türkmen. cezaly. Musa Musa jezaly bak. Bak kazanyrsam seni engelleteceğim ha Musa. Kazanyrsam seni engelleteceğim. Olsa spasibo. Üçe kız, üçe kız. Bas bas bas. Spasibo Musa. Perçatka perçatka bir alalyň ha bir daha geläýin men mukary. Sapar zat bilen oýnasak da birden Süleýman Şişik bilen oýnasak alar ýaly. Ars, o Musa. Spasibo Musa. Ondan Ondan şu yslam gazandyraýalyňda. Men men aýdaýynda jezamy. Men saňa näme jeza bermelidigini bilýän. Bir hepde boýunça şony etýäň ýöne. Bir hepde boýunça. Bir hepdeläp gyz bilen efir etme diýjek bolýaňmy? Görersiň häzir bir jezamy görýän. Meň üçin iň agyr jezadyr bir gyz bilen görüşme, bir gyz bilen efir etme, bir gyz bilen gürleşme diýmek. Allajan utaýyn şoň üçin çet. Sähene alyp çykyp. Allajan yslam utmaýsa men utaýsadym-da Arslan Şapik spasiba Ýagmur Musa lütfen. Hamsat ýaz maňa. Näme diýýäňiz? Ýa. Ýa bek. Ýo saňa zat diýenok. Walla kim ol saňa zat diýjek. Gör Abdyrahman otyr blok etip goýar. Abdyrahman menem zat edip goýaýsammykam näme diýilýär? Ikiňiz gelişýäňiz zat diýýär hemme kim. Ýani bence-de gelişýäs-dä. Täze ýylda gelmelimi sen ýa birden gelmegiňem mümkinmi? Belli däl. Surprise. Aýtda, aýtda, aýt. Sürpriz bolmaýar, sramno sen bir gün öňünden aýtmaly, biz seň öňüňden çykmaly, üýşüp efir bor. Oba nämeli dawully zurnaly çykýaňyz dämi şatlyk Üýşüp, üýşüp, üýşüp bir özüň çykýas. Aýtda. Lütfen menem gazanaýyn. Utulmaýyn. Lütfen. Oktýabr şu wagt oktýabr, noýabr, dekabr ýaly ýok 4 aý bar. 4 aý köp bolýar-da. Ýa näme köp bolmasy? Men gazanaýyn. Yes, 78. 78. Daýhan eke spasiba Daýhan eke. Minnetdar köp köp. Ýollarça. Otuldum my? Otuldum. Perçatka saldyk. Gama perçatka aldyň. Köp köp minnetdar Daýhan ekem gamam 13 13. İşte keme. Sana ceza ne? Näme? Şo jezany etýänmi? Isla i harp goý, ýüreçik goýda şony etip ogşaýlyň. Bor bor normal normalça. Gerçekten dur bakayım bir dakika. Sesini Kerimden yapacağım. bärde oturmaý. Dur bir dakika sesini yapacağım. Kerim Neden sen açyň elini. Tamam. Nemäň ýapypsyň görnüň. Kerim agam haçan gelýäň efirlere geljek ama laýba boluna oturyp. Öň geläýmäň bar. Tamam sesini sesini näme üçin ýapdyň? Ha adam aýtýar. Aha. Ruçka ýok, ruçka soradym. Bar. Kerim aga diýe. Gelmeli etjek bolaman. Gelmeseň bolany Kerim agam diýjek. Masgara etdiler aý bular bar duşman boldy. Näme diýip ýazdydyň? Bir harp goý, ýürejik goý. Edip ogşaýaň ýa-da ikinji jezagam aýdyp bolýandyr, mesele ýok. Sen häzir şu jezany maňa berdiň-ä. Men häzir saňa näme jeza berýän häzir bu soňky PK-da bak gör. Ama bu jezayy ýapmazsaň. Tamam ýa, üç üç jeza berme, üç üçden biri eliňi ogşa diý, eliňi ogşaryn. Seň eliňi, boýnuňy, agzyňy mesele ýok. Seň eliňi ogşasam bolýa. Aýalyň elini ogşasam bolýa, mesele ýok. At onda edýänmi ony? Başga diýmesem bolýa-da. Aýdany. Şöyle etdim. Oňa i harpa seret omuň ýetip ýazyşy. E bu normal ýa-da ýetim ýaly edip ýazypsyň-la ýok. I harp birazjyk bir ulurak edip şeýle iki çyzykly ýene iki çyzykly i etsene bir normal et-de ony o näme? Nähili iki çyzykly? Şöylemi? Şuny ýalymy? Musa. Nämä nämä meňzeýär? Başga zada meňzeýär kiçijek islamy. E, gowjetde iýýäsene oňa. Dur. Şuny ýaly edip bolýar. Men o beýleki iki çyzykly ýyny bilýäňmi sen ýa ýany türkçe ýa ýa bolýa ýa bolýa sen şondan ýalňyşyp otyň. Ýa ýaz ýa ýaz bizde meň şo başgasy. Ony udalit et olar indi. Nasıl ýany? Ýe harp bara sizdäki türklerdäki ýe harp bizde. Tamam dur bekle bir dakika. Şumy? O dogandyr. Dogan başgadan harpynam ýazda bahana bilen. Bolýa şony ýuwaşjadan. Dogşany. Ne? Ben şey Ha. Boldy sadece o değil mi? Şey bolsa gözüň ýum bolsa ýöne hakyky hissederek böyle sanki men var men maýaly tipa. Ben bunu da ekran zarfı alacağım. Bolany bol. Utanıyorum ya. Da. Böyle mi? Bolan gerçek hakykatdan hakykatdan duýup şeýt hep şeýt nä şeýdip ogşalýarmy gözüň ýadyň ýum bolsa-da. Şeýle mi? A, bir gezejik etýän. Ýok, bolmady, şu olmady, bu olmady etme. Böyle. Bilen göreýlen nähili. Böyle. Ol tipa seret tipa şeýle pikir et men saňa iPhone 16 agşam öýde sen men geldim saňa iPhone 16 gapdalyndan sürprizler Teddyden gül bilen zat bilen geldim senem begendiň indi Teddyden olar gitdi sagat gije 2 boldy ikimiz ýatmana geçdik ondan soň sen şony şo zatlary aklyňa getirip ýürekden hissedip ogşa indi tipa begendiň sen o gün mutly sen uje ogşamaga hemme zada razy uje tipa Tipa. Şon ýalak içden. Şon ýaly edip ogşan bol. Indi gije 2 sagat bol. Dur bir minut garaňky neme gel. Bir minut garaş. Şimdi düzede. Häzir men yslam ussam. Şunu etýän ha yslam ussam. Çok güzel bir beýan etdi. Bol indi tipa iPhone 16-ňy aldyň. Nesip bolsa bir hepdedenem saňa maşyn zakaz etdik Dubaýdan. Ýörite aýalyma diýip maşyn zakaz etdim. Öýdäki.